Oğlanlar geyler gününüz aydın. Tamamen o iş yapıyormuşsunuz. Bu video Xitay'daki Okyan Üniversitet kampusu ve studentlerin durmuşu arada olur. Yine şu yeri üniversitet kampusunun bir qırası. O yerde de girelge var. Yine bu da üniversitetin girelgesi. Üniversitet kapısına girmek için şeyle yüzüm görkünmem gerekli. Yüzüm görkündükten sonra kapı açılıyor. İlk baştalar üniversitetin girelgesi belli de değerli. Yani şu açılar yani. Üniversiteden girecek olsam yara telefonun üstünden QR kodunu görkünmeli. Ya da eğer suratını adını yüklep yüzünde adını görküdüp önden tanıştıran olsam ona dine yüzünü görküdüp geç gittiğim girip böyle. Dostlar Okyan Üniversiteti'nin adı Zhejiang University of Technology, yani Zhejiang vilayetinin teknologiyalar üniversitesi oluyor. Bu üniversitede işte 3 tane kampüs var dostlar. Bu duran kampüsümün Pingfeng kampüsü, yani men okuyan kampüsüm. Ödem öğren ovadan sayılan kampüslerden birisi. Türkmenistan'a gidip paçanın nari kampüsün bu yerlerine geliyorum oldum. Bu yerde olin kampüsün farkında təzelik kuruluşu ediyor ekenler. Şular yani təze. Şular yani bağlık bakçalık gelip oturmağa, dinç almağına koyarlar var. Bu yer amalgama için ve futbol stadyonu arasında Çınlakayot'tan Edilmin arka taraftan şular yani voleybol oynayan, tenis oynayan, basketbol oynayan yani şeyler yani meydançalardan doğalı. Görüşünüz yer arasında attan dostlar. Biz şu an kampüsün gündoğur tarafında, eğer de merkez tarafına tehliyorsan yine de plastik ottan yasalan yine bir şular yani algalayan ve futbol stadyonu var. Bu üniversite yanlışmayan olsam 1953 yılda kuruluyor ve hazırki yağdayda Zhejiang vilayetinin en öndeki ikinci ya da üçüncü üniversitede olmaya çemeli. Çünkü 2020 yılda ben bu üniversitede gelen yılım ikinci yerde duruyordu. Sonra reytingleri yutkan oldular. Ama Zhejiang vilayetinin en öndeki üniversitelerinin bir yerde ayıttılar. Üniversitet kampüsünün yani okul binalarından başka ehlileri deniyalı, şular yani bike'lı ya da e-bike'lı sürülüp gelinip biliyor ve elbette bike'ları her yerde koymak bulunuyor ve şular yani park edilen yerlerde koyuyorlar. Bu binalarım studentlerin yaşayan umumi yaşayış sayıları. Her bina 5, 6, 7 kattan var. Ve bu binalarda yaşamanın bahası bir yıl için $500'dan başlıyor en pesinden ve şeyle yukarılar gidiyor. Yani umumi yaşayış sayılarının bahası $500, yani şunun için $500. Aslında 3500 yuan'a saplandı. Onun dolara esirinde şunun kun $500 tevara oluyor. Belki yuanın kalmağı petelmeyi ulen ilak belak ütkaptılar. Üniversitetin bir kaptalına şeyle uzun büyük dağ geçiyor, yani dağın eteğine yerleşiyor. Yeni bir kaptalla şeyle görünen olsa dağ dip olur mu bilmem, büyüklüğü dağ hasanı giren bir an yani şeyle depeler var. Yani diyecek kolyanım üniversitetin yerleşen yeri iki dağın, iki depenin ortasında, yani dağın eteğine yerleşiyor. Ve şol küçük depelerin yani dağ dip bolyam dağ hasanı giren bilmem yani şol depenin qırasında küçücük bir deryacık geçiyor. Yankı depelerin aşağıdan geç gitken deryada şular yani bir gözelliği var. Teoriyonu da oturmak için şular yani bank kardatlar var. Yani bu deryadaki soğuk sesini dinlep arkayın oturup şahtını açıp deyince böyle. Yankı ayetsinmeyen dostlar şeyle studentlerin hem mesleğin yani elektron bike'lar ya da bike'lar sürüyorlar. Çünkü üniversitenin giyin olanı için ya da uzorak klaslara varmak için yolu uzorak olan için elektron bike'ları ya da bike'lar olma kart amatlı oluyor. Şimdi olsa gelin naharhanaların içine onu görelim. Şular yani giyim naharhanası var. Bu yeri Xitaylar için esasanan görünen bir naharhana. Biraz doңuz etin ya belek zatlarını saylasak özünde deyme bir zatları taptırıyor ve bu kaptalan şeyle yenilikte gidiyor. Yankı naharhana esasan Xitay taliplerinin özlerinin gelip naharlanan yerleri. O yerde da şerutlar bir naharlanmaya. Yönüne şu yerde bir Müslüman naharhanası var. O naharhanada naharlanıp oluyor. Yankı naharhananın için görkezecektim dostlar. İçinde video çekmeye ruhsat vermedikleri sebeple görkez bilmedim. Yani näme şol yerde naharlanan ýagdaýynda içinden doňuz eti bolmadyk ya yine ele zatlar bolmadyk naharlary arkaýyn tap bolýar we hemmek işin söýüp ýipiljek taamlar bar. Bu ýerem plastik otdan ýasalan bir stadion. Elbette bu stadion täze bolan üçin bu ýerge gelýänler hem köp. Teorem şeýle tenis meydançalary. Şu meydançalardan ağırdan basketbol, voleybol meydançaları var.
Bu yerim Kirkiyada oynanan stadion. Bilyan olsanız Hindistanlar, Pakistanlar oynaya bulayını. Bir yıl video kampus reklamlarını dönüyor. Ona dostlar Ingtonk yeri görkezecek. Yani kampusun içinden görkezecek. Ingtonk yeriyim. Kitaphana. Yine bären kitaphana ön tarafı. Kitaphana içinden görülüyor. İçki tuduruna helek. İçin şular yalak. Lift'e garaşan verdi lift var. Kitaphananın 5. etajına geldik. Şu ikisinin oturanları, ben hemişe gelip oturan yerinde. Dostlar kitaphananın içinde görülmeyen sebebi şeyle oku atıyorlar. Kohlap belki okuculara ziyan getirmek istemedim. Kitaphananın içine her kim bir zatlar okuya ya da bir zatlar yazıyor. Ünsümlüktür ünsüren olsanız bu ünsümlüğüm gürlep bozmak istemedim. Şunun için dışarı çıkıp gürleyin deyip. Yani kitaphananın içinde istenen kişi gelip girip oturup okuyup biliyor. Kitaplar olsa kitabını alıp biliyor. Yani alıp kaydıp bilen oku olmalı yanlış mı anlasam. Sebebi ben özüm barba oturup kaydımda hiç açan öz içinden kitaplar alıp okumadım ve kitap alıp kayıtmadım. Dine özüm ertip, öz erten kitabım şu yerde oturup okuyan. Sebebi ünsümlük gışvatlarım içi öğren yılı, tomuzatlarım içi öğren salkın şun için şu yerde oturup okumak has amatlı men için. Aslında her kim için önemli şeyler aktır yani otomda tomuz saati, otomu salkın etmek için kanser işedip ya gışvat yalatmak için yani kanser işedip epeste pul gıdırenen ya da şovur otoda uzak gün oturup akşama mene şol otoda olup bir yerde yağdanımdan şolar yan kere gelen kitaphananın içinde boş yer, istenlik bir boş yere barıp oturup bilen eğer de boş yer tapsan kava tapılmayan atlar ama ve tomuz saatlara salkın öyle gışvatlara yılı olya şeyle bir gözelliği var yani bu kitaphananın. Galiberse dönem oku aradaysan ben özüm ekonomika okuyan yani halkara ekonomika uğrum hem Xitay biznesi de değişik olup gittiği içine. Şu yıl 4. kurtum nasip olsa şu 2024 yılın iyununda okumu tormalı. Köpler gıdıklandıracak sorulardan biri yani okumun tölevi neçe. Tölevi her yılına 18.800 yuan, bu da takminan $3.000 yeten ok yani şu vahada oluyor. Ve bizim üniversitemizdeki ehli uğurların, hünerlerin bahaları şol bir vahadan. Yani kâvr uğurlar gımmat olup, kâvr uğurlar ardan olmaya. Ve yine köpler gızkandıracak sorulardan biri Xitayçan näde öğrendim. Xitayçanı ilki Xitay Hunan şehrini okaptım. Yani şu şehirde bir yıllap dine Xitayça okudum. İlk öylene kitapta okudum. Öyle umumu yaşayacağım. Oturumda yani oturan yerimde okudum. Sonra da şu yerde öğrenen dağıtlarımı köçeye çıkıp köçede öğrenip başladım. Köçede nahil yani mağazinlara gittim ya dost tapınyadım. Xitay okuçular, Xitay muallimler okudu oturan natı. Yani men öz sapağım değerlim olsa şolan klaslarına barıp girip oturuyordum. Hiç kim yani berdi. Birinin bir muallimin klasına girip sapağına dinlep otursan hiç kim sana näme üçin geldin näme etdiň diýmeýär ýöne elbetde sapak oturandan sana soralar berip bilýärler. Sen nireli näme üçin geldin Xitayça öğrenýänmi arkaýyn geliber şu ýerde oturuber diýip şeýle gepleşjek bolýarlar. Başlangıcymı şeýle öğrendim. Elbetde dine oturup öýde öwrenmek kynrak bolýar. Şowur ýerde, şowurdat, şowur näme, şowur hat kynrak bolýar. Ony aram başga zatlarlar ara goşup öwrenmek gerek. Arasına da şer çıkıp aýlanmagy gerek, parka etmegi gerek. Iň bolmany üniversitet kampusynyň içinde her gün bir gedek aýlansaňam ýani öwrenmek üçin has peýdaly bolýar. Şol gezip ýörkäňam ýöňden çykan zatlary Xitayça gaýtalap, atlaryny gaýtalap, sonra ingilisçe gaýtalap, sonra öz dilinde gaýtalap şeýdip hemen deňestir gitseň öwrenmek üçin has ansat bolýar. Ýani men üçin özüm şeýle öwrendim, men üçin şol ansady. Sonra Xitaýa gelip okumak kynmy, ýani gelmek üçin nämeler etmeli? Şu soraň jogaby
Xitay el okumak üçün, gelmek üçün gatı bir kıyın zady yok. Esasat yaşyňyz 18-den geçen bolmaly we 25 ýaşdan kiçileri bakalavr hünär okullaryna alýarlar. 25 ýaşdan uly bolan bolsa, bizim üniversitetimizde alany, käwr üniversitet alýan ýerler emma käwr üniversitet belki 27-28 ýaşdan öň alýanlar. Ýöne bizim üniversitetimizden düzgünü, mysal üçin sentýabryň 10-uny okuw başlaýarmy? Her ýyl her hilek bolýan başlamaty. Mysal üçin sentýabryň 10-una başlaýan bolsa, şo sentýabryň 10-una çenli sen ýaşyň 25-den gary geçmeler. Şol ýagdaýda bakalavr okuwa kabul edip alýarlar. Bakalavr hünärini okuwyrmak üçin Xitayda köp üniversitetlere IELTS, TOEFL ýa-da HSK gerek. Yani IELTS, TOEFL bolany İngiliz dili test bolýar, yani İngiliz dili egzamininden geçýän we sen öz zadyň barlayan, İngiliz dil derejeň barlayan test. Şol test alan bolmaly, ýa bolmasa da HSK Xitay dili test alan bolmaly. Bu da zadyňa bagly. Haýsy urda okujagyňa bagly. Mysal üçin ekonomika okap ýörnä men şu wagt ekonomikany İngiliz diliniň üstünden okuyan. Eger de men ekonomikany Xitay diliniň üstünden okasam, maňa HSK gerek. İngiliz diliniň üstünden okasam bolýan, IELTS ýa-da TOEFL gerek. Köp üniversitetlerde bu testleriň sorulmaýan ýerler emma diňeje Xitayda 1 ýyllap Xitay dilini öwrenen bolsaň, ondan soň sen malumlar bilen interwýuda İngilizce ýa Xitayça gowy gürleşip bilsen, seni şo durşuna ýanky testler bolmadan seni okuwa kabul edip alyp bilýärler. Xitaylar bilen gatnaşmak nähili? Ýani Xitay dostlar edinmek ansatmy, kynmy? Dogry, elbetde hemme Xitayda ýurtlar bilen dost boljak bolup, olar bilen gatnaşjak bolup, zat etjek bolup, janyny bölüp ýatanak görýäni. Olar ýaly dost boljak bolýanlaram kän, ýani sanardan hem juda kän. Çünki Xitayda dost edinmek dost edinip biljek iň ansat ýurtlaryndan biridir. Xitaylaryň öde maram kawat gelýär, ýanyňa gelip gaýrat et, sen miçadyň goşaýaly, sen bilen dost bolaýaly, sen haýsy ýurtdan, ýani şular ýaly nemeler bilen özleri gelip senden sorap bilýärler. Erwede adamlarym, gowy adamlarmy diýen soralarym şu wagt çen gawat geldi de ýöne erwede adam ýa gowy adama diýip bolmaz. Ol her kimiň öz bakşyna bagly. Meselem gedip ýörsiň, saňa adyň tutup azar berjek adam ýok, ýa senden bir zat talap etjek adam ýok. Hatda molumlar bilen hem öz gatnaşyp beren dostsaň ýaly gatnaşyp bilýän, ofisine baryp ýene bir zatlar haýyş etjek bolsaň, bir zat aýtjak bolsaň, görüşmeli bolsaň, sen bilen görüşmän, sen kabul etmän ofisine zadyna şol ýaly häsiýetler ýok. Xitaylaryň özleriniň egerde köpsi şular ýaly bir zat haýyş eden ýagdaýynda bitirmäge çalışýarlar. Egerde haýyş eden zadyň gaty bir neme bolmasa, ýani çenen aşa edilmez ýaly zat bolmasa. Mysal üçin ýani şu wagtda çen gawat dilen iň problemlarymdan biri, Xitaylardan haýyş edip gören problemlarymdan biri pasportlamady käwr ýerlerde ulanıp bolanokda. Xitaylaryň öz şenfenjeng diýip, ýani ID'si bolýar, şeýle kartuşka, kimlik bolýar. Ýani bu kimlik bolmadyk ýerine käwr halatlarda käwr işleri edip bolanok. Mysal üçin birine poçta uratjak bolsaň, bir zatlar iberjek bolsaň, käwr ýerlerde şol kimliň soraýarlar. Pasportyň diýip görkezseň hem ýok, pasportyň kabul etmeýärler. Bular ýalylarda köplenç men Xitaylardan sorap, Xitaylaryň kimligini alyp şolaryň üstü bilen uratjan. Bu meselede de men 2 tane dostumdan haýyş edip gördüm. Käwr ýalňyş düşünenler bolýar, käwr dogry düşünüp bolýar, problemasy ýok, arkaň alay diýip ben şol kimliginiň suratyny uratjanlar bolýar. O ýerde de kimligiň özi gerek geldiňe suraty bolsa, şo kimligiň diňe ýalan nomer bolsa, iş bitýär. Yani näýeläden erbet gowy adam diýip bolmaz, ýanky bermedik adamady erbet diýip kabul edip bolmaz. Çünki adam düşünenok, bilenok, kimligini hem başga ýene berse belki onu erbet niýetlerler, başga zatlar olanyp bilerler. Şoň üçin erbet adamlar ýa wapşe gowy adamlar diýip baha berip bilmerin. Dostlar, bu video üçin öňünden taýýarlyk görmedim. Ýanky soralar üçin hem ýerlerine tertibe goýmadym. Eger bulaşyrak ýerler baglanada geçirersiňiz de. Yani Instagram üstünden ya email üstünden ya da komentarlarda berilen käwr soralara jogap bermäge çalışdym we bu soralardan iň gyzyklasam Xitayda okap ýören ýagdaýynda işläp bolýarmy? Yani Xitayda okap ýören ýer wagtyň, şol okap ýören wagtyň dowamyna daşyndan işläp iş edip bolýarmy? Şem tap bilmäňem mümkin, arasynda part-time işlerine gidip bilmäňem mümkin. Yani egerde dili öwrenip ýören bolsaňyz hakykatdan hem işlemek biraz kynrak düşýär. Yani Xitay dilini öwrenenden soňra bakalavra başlanandan sonra bakalavrda iş tapmak biraz ýeňilleşýär. Ýöne beýdiýmegem näme, siz bakalavra başladyňyz, iş tapýaňyz diýdim däl. Çünki bakalavra geçen soň iş tapmak gataň satdal.
Yana Boss Tipper APP var. Şoň üstülen köp istat gözläp tapyp bolýar, mümkinçilikler bar. Yana ansat däl elbetde. Bu üniversitetlerden yana bir gowy tarapy var. Daşeruty talipler üçin scholarship berýär. Yani scholarship bolanma stipendiýa diýen ýalyrak, yani okuwçy kömegi diýen ýalyrak bir türkçede burs bolýar. Bu scholarshipleram şeýlerak ýagdaýda bolýar. Yani okuw tölegiň 30% mut, 50% mut ýa-da 100% mut şolar ýalak bolýar. Käbir ýerlerde hatda 100% okuw tölegiň mut, ýaşajak jaýyň mut, oňdaşyndan hem her aýda azyndan $150-200 ýalak ýa-da $250-300 ýalak şeýle tölegler tölenýän ýerler amma bu scholarshiplar alyp eýe bolmam gatwyr aňsat däl. Esasan 30%lik, 50%lik ýa-da 100%lik okuw tölegiň mut scholarshipleri alyp bolýar. Ýene deň soňky gedek Ştaýnyň, Kölnyň gözelligini görkezýän. Şular ýaly Köln garatyna köpüre geçse. Ol ýerem ýene okuw jaýlary, okuw binalary. Köln içinde de şeýle gara guwlar bar. Dostlar, şunluk bilen bu videonu şu ýerde gutarýas. Bu üniversitetler hakkyndaky informasiýalarym işiňize ýarar diýip umyt etýän we Hytaýdaky her üniversitetiň her özüne görä düzgünleri bolýar, kadrlary bolýar. Şoň üçin beýleki ýerlerde başgarak ýetişirak düzgünler hem bar bolupdylar. Şonluk bilen bu videonu tamamlaýas. Sag bolun, özüňize göz seredin.